ibadat ve minnetdarlık duası. Söýgüli we gowy maksat bilen ähli zady yaradan atamız, adalatly hökümdar, biziň ejiz ýagdaýymyzy gören we bizi halas etmek üçin öz ogluny iý beren, häzirem sen biziň agryly dünýämizi we ondaky ähli zatlary goldaýarsyň. Bularyň hemmesi üçin biz sana minnetdarlyk bildirýäris. Hudaýyň ogly we sözü, sen bizi ruhlandyrmak üçin yere geldiň. Nasraly İsa, ýagny bu ad Hudaý biziň bilen diýmekligi aňladyp, sen biziň birimiz bolduň. Sen biziň hemişe Rebbimiz we halasgarymyz bolmaňa galdyň. Ölmek, dirilmek bilen sen bizi halas etmek üçin hemişe ýaşamak arkaly sen ýaşaýyşyň awtorusyň. Sen biziň kalbymyzyň duşmanyny ezýärsiň we günäniň güýjüni ýok edýärsiň. Biziň üçin bagyşlanma ýodasyny aç, bize ýol görkez, bizi öz keşbiňde täzeden düz, bizi ata bilen yaraşdyr we şol gün bizi ebedi ýaşaýyşyňda direlt. Bularyň hemmesi üçin biz sana minnetdarlyk bildirýäris. Ey Hudaýyň ruhy, bize ýaşaýyş demini üfle, bize şipa ber, bizi arasala, bizi üýtget, bizi gul edýän ýalňyşlyklardan azat et. Sana ýüz tutanymyzda da bizi biri-birimiz bilen bağlanışdyr we wada beren täze dünýäňe göz aýlananymyzda da biz günlerimizde de biri-birige we ähli halklara akpata bermäge mümkinçilik ber. Bularyň hemmesi üçin biz sana minnetdarlyk bildirýäris. Rebbimiz İsa Mesihiň Hudaýy we Atasy ejir çekmekde we yeňişde, göz ýaşda we şatlykda gaýdyp geljek günüňe çenli sana mukaddes ruhun arkaly yüzlenýäris we şuna yglan edýäris. Seni tanamak durmuşdur. Hemme zat seninki ve senin üçin. Biz seninki ve senin üçindiriz. Bularyň hemmesi üçin biz sana minnetdarlyk bildirýäris.